Türkmenabaddagi Köpürli hastahananyň iş ýerinde COVID-19 keseli tapylandan soň onuň koronavirus barlyklary boýunça ikinji testiniň netijeleriniň hem pozitiv bolandygy anyklandy. Bu hastahana Aşgabatdan ilkinji gedek ýürite goraw egin eşikleri iýerildi. Aşgabatyň ýokunç keseller hastahanasynyň iş ýerleri bir hepde bäri öýlerine goýberilmeýär. Bu habarlaryň fonunda Azatlygyň türkmen hökümetine ýakyn ynamdar çeşmesi Türkmenistanyň ýurtda COVID-19 keseliniň hataba alınandygyny öýlan etmäge taýýarlanýandygyny aýdýar. Türkmen häkimetleri bu ýagdaýlary resmi taýdan kommentirlemeýär. Lewap vilayatynyň Türkmenabad şäherindäki Köpürli hastahananyň COVID-19 keseli tapylan iş ýerinde geçirilen ikinji testiň netijeleriniň hem pozitiv bolandygy anyklandy. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän Lewaply çeşmesi geçen hepde saglyk iş ýeriniň birinji test netijeleri pozitiv bolandan soň onuň barlyklarynyň Aşgabada iýerilendigini aýtdy. Şenme güni onuň test netijeleriniň pozitiv bolandygy barada Aşgabatdan habar geldi diýip gizlilik şertine söhbetdeş bolan çeşmämiz 15-nji iýunda gürrüň berdi. Lewap vilayatynyň saglyk saklaýyş edaralarynaky çeşmeleriň geçen hepde adatlyga beren maglumatlaryna görä 8-nji iýunda agzalan keselhanada anesteziolog Lukmanyň kömekçisi bolup işleýän şepaat uýasynda COVID-19 tapyldy. Şondan soň ol tutuş maşgalasy bilen şeýlede işte kontaktda bolan adamlar hemde ýaşaýan ýerindäki käbir goňşular bilen bilelikde karantina alınıpdy. Şeýlede Lewapdaky çeşmelerimiz saglyk merkeziniň ýokunç keseller bölüminiň daşynyň gawalandygyny 11-nji iýunda habar beripdiler. Häzirki wagtda klinikanyň iş ýerleriniň hemmesi ýygyderli analiz tapşyrýarlar. Ýöne olara netijelerini aýtmaýarlar. Ähli hastahana izolasiýada 14 günlük karantin astynda saklanýar diýip Lewaply çeşmämiz belledi. Aýdylmagyna görä bu wakadan soň Aşgabatdan bu hastahana medisina iş ýerleri üçin ilkinji gedek ýürite goraw egin eşikleri gelip gowuşdy. Mundan ozal medisina iş ýerleri goraw egin eşiklerini we terişdeleri öz hasaplaryna satyn alýardylar. Çeşmämiz Aşgabat tarapyndan şeýle ünsüň berilmeginiň Lewaply saglyk iş ýerlerini howsala düşürýändigini aýdyp, hemmeler ýagdaýyň hakykatdanam çynlakaýdygyny bilýär diýdi. Şu wagta çenli beýle çynlakaý üns berilmedi we howpsuzlyk çäreleri görülmedi. Analizleriň netijeleri aýdylmaýandygy sebäpli lukmanlar aljyraňy ýagdaýda. Olar virusyň diňe bir şepaat uýasyna ýokuşmagynyň mümkin däldigini öz aralarynda maslahatlaşýarlar. Mundan başga lukmançylyk iş ýerleriniň hemmesiniň goraw egin eşiklerinde gezip ýörenlerini görüp hastalaryň arasynda howsala hem başlandy diýip çeşmämiz aýtdy. Adatlyk radiosu bu aýdylanlary Köpürli hastahananyň özünden we Lewap vilayat häkimliginden resmi ýoldan anyklap bilmedi. Mundan başga habarçymyz any güni Özbekistandan 21 adamyň gelendigini we olaryň Farab Serhet postundan geçendigini belläp, bu adamlaryň desine karantin astyna alynandygyny aýtdy. Olar Farab gümrükhanasynyň gapdalyndaky çadyrlara yerleşdirilip berk izolasiýada saklanýar. Şeýlede olaryň testleriniň netijeleri hem gizlin saklanýar. Olaryň ýanyna barýan lukmanlar goraw eşiklerinde girýärler diýip çeşmämiz belledi. Lewaply beýleki bir çeşmämiz bu adamlaryň ýanwar aýynda ýurtdan giden ulug sürüjilerdigini aýtdy. Bu aralykda Adatlygyň Aşgabatdaky habarçysy paýtagtyň ýokunç keseller hastahanasynyň iş ýerlerine bir hepde bäri öýlerine gitmäge we telefon ulanmaga ruhsat berilmeýändigini habar berýär. İş ýerleriň biri garyndaşlaryna jaň etmegi başarypdyr. Ol garyndaşlaryna öýden çykmazlygy we çağalar bagyna äkitmezligi tapşyrypdyr diýip habarçy ýagdaýdan habarly Aşgabatlara salgylanyp 15-nji iýunda gürrüň berdi. Aýdylmagyna görä öň bu keselhanada hastalaryň howsarlarynyň getiren iýmiti alınıp gap-gaşlary dezinfeksiýa edilip ýygyna gaýtarylyp berilýärdi. Ýöne indi saglyk iş ýerleri iýmiti alyp galsalar-da gap-gaşlary ýygyna bermeýärler. Ýatlasak geçen hepde Adatlygyň habarçylary Türkmenistanda ilat arasynda agyr pnevmoniýa keseliniň ýaýramagynyň möwjudalýandygyny habar beripdiler. Şonu Aşgabatyň ýokunç keseller hastahanasynyň gizlilik şerti bilen söhbetdeş bolan iş ýerleri bu merkeziň öýkün çiýişmesi bilen kesellän hastalardan hyryn-dykyn doludygyny, olaryň käbiriniň ören erbet halda gelýändigini we arasynda ölýänleriň hem bardygyny aýdypdylar. Ýurdun dürli künjeginde dowam edýän bu aladalaryň fonunda Adatlygyň türkmen hökümetine ýakyn ynamdar çeşmesi Türkmenistanyň ýurtda COVID-19 keseliniň hasaba alynandygyny öýlan etmäge taýýarlanýandygyny aýtdy. Bu maglumaty türkmen häkimetlerine resmi taýdan tasdiklatmak başartmady. Bu aralykda bütün dünýä saglyk guramasynyň Ýewropadaky edarasy guramanyň Aşgabatdaky wekilleriniň
şu aýyň başynda türkmen häkimetleri tarapyndan gurunalan velosiped ýürüýüşine gatnaşma barada Azatlyk radiosynyň geçen hepde iýeren soragyna jogap berdi. Bütün dünýä saglyk guramasy COVID-19 bilen bagly sosial aralygy saklamak we beýleki maslahatlary berýän mahaly guramanyň wekilleriniň Aşgabatdaky köpçülikleýin velosiped ýürüýüşine gatnaşmagyna bütün dünýä saglyk guramasy nähili garaýar diýilen soraga guramanyň wekili şeýle jogap berdi. COVID-19 pandemiýasy bilen baglanşykly Ýewropa Sewitindäki her bir ýurt öz bolşly ýagdaýda. Türkmenistanda häzirki wagtda COVID-19 näsagy ýok we köpçülikleýin ýygnanşyklary çäklendirmeler hem ýok. Bütün dünýä saglyk guramasynyň ýurtdaky bölüminiň işgärleri Birleşen Milletler Guramasynyň beýleki guramalarynyň wekilleri bilen bilelikde çäre gatnaşdy. Açyk meýdandan soň el arasaçylygy üçin goşmaça şertler döredilen uly we gowy şemalladylýan sport zalda bir çäre geçirildi diýip guramanyň Türkmenistandaky wekili Dr. Paulina Karwowska aýtdy. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri ýokarda aýdylanlar barada ne çykyş edýärler, ne de ilata açyçan maglumat berýärler. Şeýle-de döwlet resmiýetleri ýurtda COVID-19 keseliniň ýokdugyny tekrarlap, karantinda saklanýan raýatlarda geçirilen testleriň netijelerini hem mälim etmeýärler.